görnemiz o. Salam, hormatly yurtdaşlar. Salam Sapar ağa. Salam Halmurat gowumsun. Ýyldaşlar salam. Buyur Halmurat. Yeme Sapar ağa. Geçen edekki eden sohbetleşdim bir soru jogapda. Şu Türkmenistan'daki sistemli kriz vardı. O gurrun edipdim de. Çok şöyle o dinleyen yurtdaşlarımızın bir neçesi bana sana duvaydan var. Yani yazı uğradan var Halmurada. Sapar ağadan Ayşe şu mesela biraz giyinerek açıp verdim. Anık o bizim bilýän zatlaryny gaty şu tarihi wakalykdan şu meseleler boýunça sistemli kriz barada. Indi şonu bir hasasyra formatda bir türkmeni düşünükleri edip aýdyp berse ýene bir gelir şonu haýyş etden diýipdir. Men şonu türk pikirlerini bol hakykatdan tapara bizim geçmişimizi çüýnüm, şu günümüzi çüýnüm. Has wajibi gelecekki nesillerimiz üçin wajypdyr. Bizim näme sistem krizi, näme girdi, näme çykmaly şundan. Şu ýerlerini bir has açygyrak edip aýdyp bersin. Kimler şuna päsgel berýän bir gelde gaýtalar. O päsgel şunu nämeden ibaret bu? Näme üçin adamlar şular ýaly sözüne bir zat hereketine başga zat kelletine üçüncü zat ine şey edip şu bizim halkymyza, döwletimizde, milletimizde mahsus häsiýet mi näme? Nereden gelip yokuştu bir de bular ýaly o. Şol ýaly durmuşyna ýa akbalyna o. Şeýle elin salgap çemeleşme. Şu an garaýan zapara. Doğru. Ya Türkmençe aýdyp bereň. O sen şu Türkmençe. Ya onda başta bir näme bir katolikler bilen pravoslavlar bir kutlaly bulan yumurtka bayramı bilen o ya posk diýen. İň uly bayramlary o ödem şüýül katolikler bilen beýleki pravoslavlar o gawat gelýär. Bolmasa 3-4 gün tapawut bolýan eken. O näme? Sebebi yani demnan kör bolmaly. Bulan dinç günlerine ulanyp ber, näme edip ber, onu kutlamasa o gelişki o dip o şoň üçin o Hristiýan nemelerimizi katolik dogurlarymyzy hemmesini kutlaýas o. Benim okullaryndan bizem iýäs o. Rekli yumurtkalar var. Onun yankı sistemli kriz diye bilmeyen de atlar ve onu Türkmenistan'ı bilen oklar. Bir yankı Türkmenistan karşılığı çıktı. Ama? Biz şu yamçın çıktı. Yankı Sovet Soyuzu yıkılan son. Karşılığı çıktı da. O garaşlığın içine doğrulur. Näme sistemli krizin demesine doğrulur da. Şey diýsek doğru bor. Sovet Soýuzynyň ýykylmasynyň büyük sebebi sistemli krizin sebebi bilen ýykyldy da. Bolmasa Sovet Soýuzy ýykylar ýalak döwlet däller. O ýa-ni demesine sereden de. Ýöne ödem birden ýykyldy. Ýeke Sovet Soýuzy Rim imperiýasy beşdändi Halmurat. Okudum. O näçe müňgillap o aýakda duran näme? Şo sistemli kriz şonu ýykdy da. Osman imperiýasy bardyr. O da sistemli kriziň näme? Sistemli kriz diýmek o sistema sözü türkmençe gurumsal yani kuruluş, devlet kuruluşunun krizisi. Deyip düşünmeli. Devlet kuruluşlardan ibarettir. Şahslardan ibaret değildir. O Türkmen odatlara entegler düşüncege meňden ok. O serede otur. Şuna düşünmän meselen köp bolanokda.
problema Türkmenistan'ın demeti problemati bu da atları bilyen adamlar hem de öldürdüler. Hakikaten yok ettiler de. Netice görsün. Bu da atları düşünecek adamlar. Bunun hem de 6 aydan minister vatandaşları yadıga düşen olsun. Kalmırat. Doğru. İspitatilini soruq bilen aliyat näme diýip. Ne şu proses onun içinde o yerleri yanlış adamları oğruları bolup bilendir. Onun ýöne ol 5-10%'dir. Ýöne 80-90%. Ýani Türkmenistanyň kadryny ýok etmek üçin edilen näme? Buňa da ýeke hökümetiň eli däl, opozisiýa elem bar. Olatlara apazitede düşünen ok, devletin düşünen ok, olar birleşin kadrları yok edecek oluyor diğerlerde. Bir ulu betbağçılık, yani sistem krizin, o nämediğini, yani Türkmenistan'ın üniversiteleri var, institutları var, doktor naukları var, akademikleri var, emelleri var, onun son nämediğini bilýändirýdemok, sebebi eşdemok da. Bu da biz bunu bizi yaratmadık, biz çok içine doğulan, bu çökün sistema içine doğulan, Sovet Soýuzy gowy gurläp ösen üçin yıkılmadı. Ya uruş olup ya da başka bir betbağçılık bilen ya da hadise bilen yıkılmadı. O krizisin betadına yıkıldı. Bu da 60'ıncı yıllarda başladı. 1960'ıncı yıllarda. Yani 60'ıncı yıllarda bir yaşatmıyorduk. Eşitimiz yoktuk. Bilimiz yoktuk. Düşünemiz yoktuk. Onu aytma da bolan oktu. Siyasi neme, konjunkturu. Onu sana ayttıran oktur. Ben ne sapar yani aspirantura girende şu tema alamızda şu temanı şu mengeş tema almakçıdım da oluyor. Yok başka temalar neme diyorlar da onun taşlamalı oldu. Sebebi siyasi konjunkturu ten bilýänem bolsam bunu yani köpçülüğe çıkardan nokta. O ten bırdatlar aydan da tetin eşecek adam yok, yadan da peçat edecek yeri yok. Ve şu mengeş nemeler. Buna da düşünýän neme? Ýeke Türkmenistan'da da postsovet demesinde yok. Bu sistem krizin nämediğini o düşünüp doğru nemedip o da Avrupa Birliği'nin kömegi bilen de Baltika devletleri soruna çıktı da. Galanlar hem de sistem krizin içinde oturandır. Onu düzeltmeyen demedip bolýanlar düzeltmek üçin ten ilkülek siyasi demeğini açmalılar. O siyasi reforma gerekli. O siyasetçi intoňy karar alýan nemeler merciler, siyasetçiler bolýar da. Siyasi nemesi. O şol demäni saknany açmasa o ten sakna çıkıp bilen okda. Sovet nemesinin, postsovet nemelerinin hem bejetinde şu batır Türkmenistan'da bu da atları düşünýän adamlar yok. Çünkü çözüp bilmeyen. Bu çözülmese bu devletler yok olup gitmeli. Yani sebebine aytıp berdiler. Rim imperiyeti ya da Osman imperiyeti ya da Sovet Soýuzy sistemi krizden yıkılıp bilen orta Türkmenistan ne için yıkılmalı? Dilen soru ödödünü cevap. Bunu düşünýän adam Türkmenistan'da edil şuat görünen ok. Bu da inandırıcı.
Ýöne boňa teretmezden Türkmenistan'ın yol başçıları vardı. Arkadağlar diýeli, şulara hemmejetne. Şulary bir şeydi bir tanıştırsan bize Halmura dağı. O nämeler süýýär. O näme bilen meşgul. O şu taýdan başlasak biz halkymyza gowy edip düşündirip bilermi käkdiýetdi. O bize ýa bir babaraplygy bir tanıt. O maşyn sürmän owurýarmy? O ýa pistolet atman owurýarmy? Aýdym aýtman owurýarmy? Atmyn ben owurýarmy? Öşüge megleş. Ha? Halmurada. Aynen. Muňa bir artykmyş tarifname gerek gelmeke diýen bütün halkymyzdan bilýär onuň kimdigini we nerden gelip çykan ýöne aýtmaly bolsa öň ýanyny ýa-da Sapar Murat Niyaz bardy da. Gıpçaklı yetimçe. Ine onun ýa-hili nomenklatura diýsene onu ýene de nomenklatura işgärler öýköletdirmi. Bir partiýanyň ýetişdiren ene şol türkmen halkyny bir belli bir derejede galypda saklamak üçin ýetişdiren galyp içindäki ine kadry şol. Niýe? Bular hem şöhret paral bolýar da para, hem aşyk bolýar. Hem de bir şular ýaly mesken sokurluk bilen o işler oturan adamın elini işten soğutup bilýär ýa-da töhmet atyp uzakmaklykdan türmelere dowratma okyply ene insanlar diýip aýsagan bolýar, şahsiýetler diýip onu hatyp belinde götürýärler. Beýle-de. Niýaz şu ýerden ýörep şol yetimlik öýünden başlap hamany men ýa nişlap gördüm, daşyndan syýlap gördüm. Bunun edýän işini baha berip gördük bolup Türkmen halkyny ary köýen ýaly. Gündelik eden hereketi Türkmen halkynyň ary bar ýaly. Yetim balany üçinmi, ejeki başda bol jelepçilik edeni üçinmi? Ya ine şol korkum siýasatdyny deddomda kızlar batda kawurup ýenjeler üçinmi? Gara şu hemmesi zat şol yetimlik kompleksinden onun şahsiyet kompleksini getirip şuna hoş ýalmar bir şular ýa monster ýa ajdarha ýa-da bir ýüreksiz bir duýgusyz bir bileme içi boş tankarap duran robot mene şeýdik pazar edip. Ýoksam men bir zat bilýär näde para şu töweregini işler ine aýtdym da ýüzlerçe ministri şol 6 aýlyk möhleti bilen öýde belli aýrymam onu aýranapy hemme jygyny türmeden ýa odan nepeden çykardy. Gözünü kırpma. Munda adam karşılık diýilen duýgu ýok. Terbiýesinde men bilemapmy. Ýa-ni gebersin propagandasyny ýasadyny ulanyn bir Hitler ýöget bar çagyry. Şoň ýaly niýasyň özüni alyp barşy. Gaty hayran bolýar. Hiç bolmanda bir ýerde bir halka bir egilçilik etmeli bir türkmençilik iýsem ýok da gara şol adamda özünden 20-30 ýaşly ýaşyllary Allah berdi edilen bäbi goýnan ýaly. Şoň üçin Sapar Tilkadyny güneýaty bolany. Ne bilen ýaz berýär. Şahsiýet para. Özün gowy men gowy. Özüm görübüm barp betan görüb. Men ýanyna ada turamak da gecelerinde şol ola öz koşgyny menim ýokary sebäpde şu hatlaryň üstüne işläp otyp çagyr Halmuratçan geldi çaý içelim. Sonra arz edýän adam kimdi? Birinji ene Muhammed Nazar Gapurowyň üstünden arz edip ay ine ol Halmuratça şular ýaly özüne hyzmat edilmäni gowurýar, o Baranowasyny öňünden çykmaly, muňa goýun öldürip bermeli. Men şular ýalda häsiýetim şonu ýigrenýärdim diýip. Özüne ämetdi. Raporda ýigrenýän dadym sen özüň dowam etmeli many. Onu istýär, ýüzesi onu beter ýa-ni başga görnüşdi. Ene o görüpçülgem şondan gelip çykdy. Ahyrsan ol Gapurowyň başyna öýdi ýetdi. Onuň oşol öýünü ölü tapdylar. Demek bumerang soň wagt geçip 6-njy ýyl muň özüne dolanyp geldi. Muň özüne bana pastelinden ölü çykardylar. Bunu öldürene Kurban Guli
Bilem o sen özüň aýtdyň ogluluk ýa ýaşlyk taryhynyň bir parçany uny ta dogrusu diýip. Ene şol oňjuklatlar ogurlap o ezetem şol jygyrlykdan çykan aýallar kakasam şol türme sakçysy o garratasa frontda bolup bolmanmynyna mene şol ortar aýtmyşlar boktan kemput ýasaly diýdi. Ene ondan gahrman ýasadylar. Naýpdan atasyndan nini ýasmaýardylar. Indi öz şol bawaratlygyny, indi öz tohumyny, indi Türkmenistanyň gahrmany edip goýdy. Bilem görýübüňem barp ýatar, aňyr çetinler dedi. Men şular ýa adam, deme pis su pesi tapar diýilýärdi. Tapar sen aýtdyň. Bir näçe gede gaýtalap şol bularda şol Türkmenistanyň atritsatlyny seleksiýa geçirilýär. Ine şular atritsatlyny seleksiýa bellenen ýa tapylyp getirilen döwletiň başyna oturdulan orsun hyzmatkarlar. Oğullarda gurrun yok. Ola debil haydi doktoru görkezsem şol suwu dedi. Ýöne onu görkezýän adam yok. Şunda ruh sağlygyny barlayan adam bar. Öz kölegesinden tüksünip beren adam getip Türkmenistany ýol başy edip goýýar. İki sözüň başyn çatyp bilmez. Ýöne bunu gowurýanda pul sapar. Bir paçam durmuşyny ýajap berer şu mahy. O köşkün bunu azap o ýene gün bir maşin men ýalar. Maňa habar berseler Gurban oly. Şu häkimet başyna gelen gününden bäri 7-nji ýyldan bäri bir köýnegin iki gezek geýen adamlar ýa bir jalbaryn ýa-da bir aýakgabyny. Günne täze. Kägün 3-4 gezek şalşýardy eşildi. Näme hasabyn? Bir ýylda tonna wagon eşikge aýakgap bolanakmy? Ol özüm kim diýip hasap edýär? Ene ozon dokmada ullanmadyk çağalar ya dokmada bir soryal maşgalada ullanmadyk çağan ene döwlet başyna getip otursaň boljagy şol. Bunu açyk. Şol üçin şu kapydan gelenine ilkinji gezek şol maňa aýtdylar da Gurban bolýan şol getip oturdularny. İlkinji nowatda ermen biri bar eken şo niýazy kostyum balagyny şol aýakgabyna sergen şo niýazyna çap edil şu niýazyň kyýaly şol sortly şol fasonly maňa egin maşdykdyrdy. Ene birinji berin buýrugy ol diýenat hani döwletin häzip düzeltmeli ýok egin maşym dedi şol kyýaly edin. Ene bir döwlet dolanýarsam şonky. Näme garaşsa para Hal Murada bulun ýeke ikisi şolar ýalak bolsa o ony Türkmen tiňdirerdi. O Türkmen bir ýanky çäge ýalak ýa garawum çäge bar. Suwy soň tiňdirýär. Şonalak bir tiňdirýän kuýu bar bu milletiň. Şu ikisi şeýde bolan bolsa tiňer giderdi. Men demem sinim Türkmenistanyň 60-70% şular halrat bir gatur aji neme ýöne gorkan bundan kendi gorkanna 60-70 diýdim bolýar. Bu demeti aburdat görmediliginden ýa nemeliginden del cahil birinci demetin. Dır cahil. Yani gartuklu cahiller o Soğutlu Dayhan Soğutlu demelerden elbet dolyandır. O Soğutluluk yani okap bilmeyen bilmeyen nemelerin hemmesine cahilliğimek yanlış var. O cahil yani natural cahil bolýarlar. O bulun demeti gaty kän näse gowurýan zatlar bardyr. Halbuki ne maşin türmän gowurýandyr. Pistolet atman gowurýandyr diýip aýtdyk ýa. Ýene şuňa meňdeş zatlar. Ne şuat türkmeniň o köpüsine şular ýalak bir şans o eline geçti. O bundan beter olacaklar gaty kändir. O ýöne ýanky şu meňdeşleriň içinde bu bir santy ýanky
belen ýa-da şansy çüwen diýin. Ýa-da betbagyt o sebäbi bu ýala adamyň soňy bolýan nädir? Bir uşakdan soň ýitik gidýändir. Niýaz soň agtygyny, çoğulugyny, ogluny eşdýäňmi bir ýerde badygyny ýokdur. Bu köp jurnallar kur. Bu betbagytçylykdyr. Buňa bular ýa-ni jahaleti öňünü görkeden okda. Jahilam açgöz bolýandyr. Hemmeti 100% beýle däl bolmagy mümkin bolýany galapyn. Jahillik üçin açgözdir ýa-ni. Doýdum dolmam ýokdur, onuň ýa-ni teni nemeti ýa-ni duýgu nemeti ölen adamlar batyp başgalary dargadyp demet ölmesi Şodatlaryň suwutnamasy. Ýöne bular gaty eken Türkmenistan gynansaga şeýle şu daşyny işleşip gören adamlar bardyr. Dämçi başına çykandyr öýdýän. Maşina aljakdyr, jaýat aljakdyr. Oğudunca maşina aljakdyr. Oğudunca jaýat aljakdyr. Şolarda şular ýalak şerti eline ber. Şundan ütköçük bolmasy mümkin nädir? Arkada bolmasa ýa öňdäki dag diýip bakarlar. Arkaňdaky dälläni. Öňdäki dag diýerler. Şoňa meňdeş. Bu cehaletlikdendir. Jahillikdir. Gowa adam, erbet adam onturu da neme däl. Yani biz inni yani sistemli krizden başladık da. Şular şu zatlara düşünüp bilecek adamlar. Yani Türkmen ilk vilak öğüdü bilen yüzleşmedi. O problemin ne dediğini bilip bilmeyede. Bizim tarihimizde terseniz biz 150 yıl onların ömürde nahilektiğini doğru gödüğüne getirip bolun okkulun yönü bir yurdun kolatına bir yurdun kolonyası adına doğru koyuyor. Yani kolonyada yaşayan milletlerin yani milli şuuru vardır. Şol doğru yok olya diýsen yanlış bolmagy mümkin bolun ýöne şol gaty gowşya ýa-da eriýe diýin. O ne bu misal edip demesen ne şu Siriýada 3-4 milyon Türkmen bardyr halmyrat. Şolun kesi çykýan. Yani örgütlenip bizim hem hakkımız var, hukukumuz var, näme diýip demeden Türkmen yoktur. Beýleklenki görýändir, badyr. Yani ben bir geň gördüm, Gürji diýip bir millet bar eken. Yani İsrail oğlu ýerde. O sanam 100 miňde ýa ýetýändir, ýa ýetenokdur. O şolon kesi şulonkudan Türkmenin 4 milyon Türkmeninkinden neme çykýardy. Gürçükýär. Ya da Ermeniler var, ya yine şoňa meňdeşler var. Bu tebäbini seyretmeli. Tebäbi o Türkmenin nemeliginden däldir. O näçe ýyllap o başga bir nemeň aşaryna bolan jurnalakdyr. Irakda da jurnalakdyr. O Kürtler ya beýlekli demeler neme diýär Türkmenin hiç örgütlenip ýa-da hakyny alyp bilýän ýerleri ýokdur. O bizim demämizde de şol biz tarihimiz bilen yüzleşmedik şu zatlaryň üstüni açyp bilemdik, düşünüp bilemdik. Onun şoň üçin ne şular ýalak o maşin öwürýän demelerden prosentini aýtyp berdim 60-70%. Şular ýalak başyna gelje göre ýatmysy ullokanda. O biz döwleti näilek ýagdaýda elimizde alandygymy bunu näme etmeliligini
düşünmeyen, onu tüdedüm bu nokta. Men siyasi reforma İbayden ne? Suda atlan hem de siyasi reformadır başlayan. Şonu başlaman iyiliğini getirip bu nokta. Yani iktisadi reformu da edip bilmek. Ne bir etçek kolluk kolunu o siyasetçiler o karar alayan sonra telpegüne tiyip görüyor. Gerektiremiyordun o cevabın veren oklar. Mesela atla ne için edilmedi cevap veren adam yok. Onu etmeliyen adamım yok. Yani çürüyen, yıkılan o sistemani devam ettiriliyor da şu adı için. O onun üstüne de altına atır vuruyorlar. Kendimizi o biz ne? Altına atırda yaşatmıyoruz deniyorlar. Hem yalan. Yalan bu da atlan hem bizim önüne geliyor. O Türkmenistan'da şu an devlet sistemasının içinde hiçbir kuruluş yok da işleyen, işlep bilecek. Hem de yalan. O yalanlarını ödülürüm biliyorlar. Ha, yani sonra şöyle uyuyan var. O da vaatlayınca kaviri dayak geliyence o bilimi dağıdı hem mi dağıdı uğrattılar. Ne eylem oldu? Suduru vardı. Bilimin teması vardı. Hağlıgan sonralık. O beyliktem pensiyon fond barada gurrun ettik de. Türkmenistan pensiyon fondun nerede işleyenlerini, o tayda nerede gelmeliğini bilen adam var. Yöretmeyen de yöretip bilecek adam mı? O adamların nerede pasport vermeliğini bilen oklar. O bir devlet vatandaşına pasport verip bilmeyen o devlet olup bilir mi? Bunun hemece bir zatın sistemasıdır. O sağlık sisteması bununla alaktır. Onu ben sapar gururun verdim. Ben Türkmenistan'ı olan bunu yem o 20 yani Mehmet Börün olmalılar falmırat bunlarla. Tabii sistema yok. Banlisi salıp bilirsin. Banlisi yani sağlık sisteması değil. Ne Türkiye'de sağlık sisteması yoktu. Yani doktorlar kendileri yani banlistalar kendileri yani sistema yoktur. Ya bazı onu kovuşlayanlar. Şivetlenka, Norveçlenka ya da Finlenka seyredip koyurum. Dengeçtirip koyayım. O taydaklarım adam, o taydaklarım adam. Yani yalan söylenti bolyandır diye. Onun için bunu düşünmeyen bu meseleleri çözüp bulunur. Yani en problemli yerlerimizin biri şol. Bunu bilip, öğrenip, düşünüp çözüp buluyor. İkinci demeti yaşap yani yemesini çiğletin çekip o taya yiyip mağlayın den kavurup yarıp o şeyi düşünüp çözüp buluyor. Üçüncüden o içinden demetmen düşünüyorum dediğim giç olup yok olup gitmek demen vardı. Düşünüp çözüp bilir mi diyen doğru gelmeliler biz. Ne bizim halkımız. Bu da adı öğrenip, düşünüp ondan sonra çözmeliğini. Çözülmede ona gidip olmayanlarını sonra ağın getirip çözüp bilir ödeyen bizim cemiyetimiz. O ne? 5 yıl düşündürüp görse o düşündüren dağıtlarımız vardır. Hem de aslında vatilin büyüklüğü rahatlar. Şu rahatları çözmen ağrı gidip bolu nokta. Yönü gidip boluya diyorlar bunu. O men prezident olacak demokrasiya getirecek diye. Sayılık sisteman yok. Şunu bile nokta. Sayılık sisteması olman sayılık geçirsen o tayda adamla kırılışmalı.
O sen doğru sanadın, yanlış sanadın diýelim. Hakiki. Soň ýokdugyny biziň siýasat bilen meşgul bolýan adamlar barda. Şol zatlar düşünen oga. Men soň için aýdym, Muhammedow ýalaklar 60-70%. Ol bilmek üçin aýna teredin. Ipkat aýdýan, aýna teretsen hem bize görünüp duranda. Bizim problemamız şol, Halmurat. Sistemli kriz boýunça problemi bardygyny 30-40 ýylyň içinde bir ýerde eşitipmedin. Gördüğüm sebebim şol. Bunu bilmeyen, onun üstünde yeni de burada altın asır misal üçün kuracak diyor. Titan'ın ya da yantardan bir asır vuracak. İlk gelir, ikinci gelen şey diyeyim lan. Altınını, nimetini yani bağlap gördüler. Bu yalanın nimeti yok. İş diyen zat yani doğru dileyendir. Yanlış kaldıran zaten duruyan nedir? Halmurat. O bilmeyenim zaten alıp bolyanlar. Men biraz yani kârim guruluşçu olmasam o guruluşçudur. Ödem menki alak o öd patenti bilen giden sistemali soňa eýe bolan kendi bir injinerim yoktur Türkmenistan'da. Birini tapıp versen ben hiç de bilmedim. Sueçede de kendi bir kredemat. Yok. Öz sistemati doğru adam da ne kadar demeli. O teyrek emevatlardır. Doğru tabii. O çünkü yani tembedadi altyapısı bilen doğru vurmalı, olmasa yıkılyandır. Düşündürüp bilmedim Halmurat. Yok, ben şuna düşünüklüğünü yurttaşlarımızdan düşünürüm diye tasavvur ediyen, fikir ediyen, düşünmedik bolsalar, ene şuman gürlav olsun, versinler, sonra onun cevabını verirsin. Yani şu tayda aydiyan da seninle sistemli kriz diline getiren hakkıdır. Tapıra o sistemli krizi bir kara koy. Yani bir haysam olsa bir pudağın içindeki bir günlük krizi sen bir çözme okuyuyor. Günlük dörap durancım, kinni vancı krizi sen çözme okuyup adına mağladan atlar. Asmanımıza duru, kovamızda neymi diye arası kovamızda dur asmanımız vardı. Asmanımızda ma durudan hani kovamız bulaşıp durur. Sağır tolanının sağır karınca. Bulun sağının kendini çok için arkayına aydiyanla 70% vardır diyenler. Vardır. Aslında hep bölünlerin fırına alaktır. Yani aramızda da vardır. Aynen teriden bellidir. Adam ilk vilak özü bilen yüzleşmelidir. O özü bilen yüzleşmen o tarih bilen yüzleşmeli nokta. Şu adamlar geçmen anrik gidip bolmayanlarına o asmanım durdu, arkamda dağ vardı, o altın asrımız vardı. O bolyan da ortada. Ondan görýän sapara şol niýatyň döwründe ýol goýulan näme barda şol ýapdy ministrleri 6 aýlyk möhlet bilen ispitatyny sorap bilen getirip goýýar, nira ýogadyran belli däl benne. Bolýa, ne bir tarapdan şolary sen getirmäge hakym hukugum ýok bolýar, şunun şol konstitusiýan bolup şol ýaly tertipde adamlar işe belliýär. O senin işçi bolana sen onu ministr edip wezipe belliýär. Buna 6 aýlyk möhlet ben getirip gidip ýatyr ministerlige ýol başyny bellep bilýär. Ýeme. Oň eline 10 miňlerçe adam işläp otur birinjiden tapara. İkinciden eger ministerleri 6 ay möhlet bilen ispitatyny sorap bilen wezipe bellenip bolýan bolsa, näme üçin ondan şol döwlet başyna oturan prezident diýip aýdýarlar. Sina möhleti bilen 6 aýlyk wezipesini
satrap ýa-da boşatyp bolany. Özlere şu gelişine göre sen aýşyň boýunça gelen mada giden ýok, ta ölýänçe sotaga oturmaly. Emma bulan belläne adamlar 6 aýdan bugün çökmeli. Ondan şu taýda da eýam kadr meselesinin asla çözülmezligini ine bir anyk subutnamasy bolup durdy. Halbrada ne söz alayın, bana söz ver. Yani Türkmenistan'daki şovatki işleyen sistemi var. Ne 94-5 yıllardan başlattı bu inleme yeri. Sen yani elim bilen yıllı tutyanan bolsan, o ne hile profesyonel olsan tapawut yok. Ne hile akıllı ol, bilgili ol. Şular ýalak sistemada işläp bolan o. Ne bizim düşünmeyen zatlarmy şo zatlar. Ol ogry, dogry ya başka zatlarından däl. Bu taýda hiç kim. O bir bayrağının eýeti olan adamın getirip koyup işläp bilmeýär. İşlemesi mümkün näme? Ne şu at men demokratiýa getirecek dip ýörenler var ha. O taýda o taýlaw geçirecek, näme etjek diýdi. Taýlaw sistemasynyň ýokdugyny bilmeýän adam edýär. Ýa-ni Türkmenistanyň döwlet guruluşy barada ýa-da ykdysadyýaty barada gurrun edýän adamlar bardy. Bu adam, bu erwed adam şo taýda şolar ýalak sistemada işläp bolmaýanlygyny düşünemdi. Bizim problemimiz şo taýda. O adam işläp bilmesi üçin o adama yani spesialista o bir deme tanımalı. Yani erkinlik onun bir premijutuk bir nemesi olmalıdır. O şoň ağzından çıkan etmeli, o ağzından bir normal dağdan çıkıp bilen o. Şunu etmeli ýa-da. O cahil, hamlat bulun cahillerinin derejesini siz iş adamı bolmansyňyz ölçäp bilen dokta. Men Baba Kulüfi Tampret ikinci adam yani Niyaz'dan sonra. O beni ministre bellerlerini 2 ay geçir nokta. Garik gelliydi, bardım. Ne iktisadın emellere dedi, sen cevap veriyen dedi hoğu. Ne kalkodlun plan çatıp, yani batıptır, nemediptir, şuna sen cevap veriyen dedi. Onun devam etmelilik benden doğruya da. Sadece reformu geçirmeli yani. Huzuti eğitili geçmeli. Onu bar geçir de diye de. O bir yönü yenilecek bir zat duruyordu. Bar geçir de diye. Onu geçmiyorsun diye. Onun iş tutuşları ne şuları yalak. Onun şu tayda işlep borun. O hemece sonra alak. O biri ikisi beyle olsa yine de yani tıpaçılık edip aylap o çöder siyasetini devam edip çözüp demedip bolýar. Oluyor onu. Yine beylekisi var. Saparov dip biri geldi. Ona yok. Recep Saparov. O Gosplan'ın tanıyan. O günde saat 8'de yani ehli aşıqatdaki direktörleri yığınıya onun benim barmal ettiler. Haydi benim katnaş dedi. Bizden dedi. Okey. Onun bardım o direktörlere motiv. O günde onun soruya näçe çüşe Coca-Cola çıktı. Näçe limonat çıktı. O näçe çüşe arak çıktı. Näme dip o hatap berýärler. O dinleýär, o ýazýar. O bir gün şeyle, 2 gün şeyle. Onun näme üçin başlady soň. Onun olaram näme üçin nädýär? Başlık diye. Yani bizim krişkamız yok diye. Türkmenistan'dan çıkan ok, bu da Orsiyetten gelmeli. Bunu da pul geçirip bilem de ok, Orsiye'de pul geçen ok.
Çoň çüýnem agzyny ýapyp bilemdik. Aragymyzam kän çüýşemden kän bunun ýok krişkesi ýok diýdi. Owa. Onuň ol maňa seredip çöz diýdi. O ben bir ýollar bilen onuň bir tapar ýarym tapar çözüp bilýär. Birinden haýyş edip ýa ortaýetde birine haýyş edip pul töledip şeýip getirip nemedip bilýär. Onu günlük edip bilen o her tapar. Sistema derler. Onuň bir ay gatnadım. Onuň paýda dedim. Ben gitjek keldim. On näme üçin dedi. Bile dedim gidip göreliydim. Onuň näme üçin öýde aýdar dedim şo taýda. Aýt dedi, onu aýdyp berdi. Onu dedi öýdüne dedi aýt düşündürden nemet dedi. Onuň bardyp Floriýalyk ýene-de bir problema üstüne nemetdi de. Onuň dedim. Ýaşuly. Ne? Pul geçiler ok Türkmen ortaýada. Ya da Belarusiýa tapawdy ýok nirek. Sen şo meseleni çözüp bilýärmi? Ýok dedi. O men demem dedi. Punktem şol. Pul geçmeýän bolsa men bank däl. O demem ýok bolýar. Direktirlen kim ýok. O sen näme üçin dedim, bu ne dedim biz bärik çağırıp dedim. Gıssa otuyorsun dedim. Sen çıkarma diýsen bular işçilere pul vermeli, aylık vermeli. Konu mümkünçülükleri orada çıkarýarlar. Sen çağıranda da, çağırmagda da. O bu zatlar näme üçin edýän? Ben dedim erti gelecek geldim. Onu dedi işimden ayrı, işim götü okurdum dedi. İşim başıma yapayım dedi. O bular haýwat amatýarda. Ben Floriýalyk adamlar bilen işlemeli. Olur ýa sistemaň o düzelmeli, ýani emetmeli ýerleri bilen düşünjelerim ýokda. Aparal, şu aýdýan adamlar hemmesi bilinmende ýokary sebäpde işleşenler. Şonuň ähresini ýüşürende de sen kelläňde pikiriň 10%-dem ýok, hemmesini ýüşürende. Olar diňe gitmesek, gelmesek niýat oku görünmek üçin. Niýat azgyrylsa olar onuň şo taýda on diýen sözüni çekip çydarman gelip onu öz golastyna akladyn çykary. İnisiatiwa özlerine ýok. Jogapkärçilik hiç biriniň öz elinde ýok. Men şu edýän işime ýa pudum, men jogap berýän aşakyly birini de elulma diýip görlän adam diňe ýekeje ata çaryş men bilýän. Bolu başsa şol hökümetde strukturyny bir adam görmedim men. 2,5 ýyl dowamman. Onu niye demeýärsin? Özüň aýdyp otdyň. Diňe atır satyny seleksiýa adamlary şolar. Niýaz samsyk bolsa onu özünden beter samsyklar getirip goýýar. Ine akylly oturan şo taýda içinden getiren ýa bizim dostumuz Valer Görüş açyrçy. Ol ne akylly? Zadan akylly. Ýa şu neçeli oturan ýemez var. Haram. Ine ol akylly. Bular ene şol orta tarapyndan oturdular. Türkmenistanyň büdjetini elinde oýnap otyl. Bir iki sany atalowlum oýnap gowy. Ne teginde stadyň funksiýasyna çykmaly bolum görmeli belli diýär, galan zatlaryň bilen işem ýok. Ne ykdysadyýat bilen, ne siýasat bilen, ne ýa sistemni krizisiň bilen, ýa beýleki krizisiň bilen. Ýene de näme etse tapara halkymyzyň öz içinden o çıkan çorba yararlyk adamlar o bar ýok diýip aýdyp bolmaz olar. Ýöne olar kän işlejek ýa düşündürsem düşünýänem kän. Bilýänem kän. Ýöne sen elinde hiç tat ýok. Ente biz şo döwürde ýa karşysynda bir zat diýip bilýärdik de. O ýa bir gorkan, ürken nememiz ýok. Şo döwür niýatdan ýa hökümetden çekin oturan türkmen halkam ýokdy, onuň boyun almak gerek, aýtmak gerek. Ýaşyllygymyzda işimizde 3-4 ýyllap kendir gatşýan adam ýok. Onu umumy neme diýerler, ol ýöne hemme bardy, ýa problemanam özümiz çykaryp, özümiz ortatyp, özümiz çözüp, öz dememizde özümiz gaýnap ýörün.
adamlar. O ten inanmarsın, ben 3 yıllap yani partar atılış ministrliği var. Onun hemmecen oğur deyip oğur demelerini bastılar. İşten ayırdılar, kovdular, emettiler. Bir Nadia Sürüdü'dün o bir gıycağız vardı, plan vardı derler. Şöyle ikimiz 3 yıllap Agroprom'da şu otursuluğunu yörettik. Yani giden ministerstvan boşalttılar da. Yani şu gıycağız değil şayattır. O yerdeki zavutlar, fabrikalarım bize geliyordu. Başka barcak kapılarım yok gururlu. O yemeğin için, Agroprom'un içinde de parkta sözü geçen olsa, parkta başka sözlerimden arasında da geçip biliyordu. İkinci etajda oturuyordu. Orada bir sapar, bir kıyırıyor. O diyorum, çok ağzıma gelme veriyor. Nedir? Üstayda parkta var diye. De şolor yalak kadroyu demeğin içinde nemettik o tek şu gıycağız bilen ikimiz vardık. O pudok çoğu atmaz yedi. Bular diyem olacağını da cevabım bilen okulur, düşünen okulurum. Yani Türkmenistan iktisadiyetinin 35-36%. Onun neyemediğini düşünen okulur da. Ağır mı, yengil mi, yıkılsa neyem olacak, kalsa neyem olacak. O zatları da düşünen okulur. Cahil. Yani soğutsuz cahiller öyle. O bir de 3 yıl öyle ben yekece doğrusuzum yok da. Son yemeğe seyrediyen olayım. Yani o aylık verilen verdimiz var ya. Ondan onu bir de boş oldu şu tayının aylığını verip o demedik görünen belli. Onun yine de bir gıdıklı bir deme var bizim Türkmen bizim. Tek düşünüp bilmeyecek demesin. Yani bizden iş doğruyalarda. Yönü bizden hem aylık verenlerini fayda noktaları var burada. Yani bize veren aylık bilen o bu işleri talep etmeli. Adamın vicdanını çatmalılar. Yani bunu doğrayan adam yok. Yani oğur diyorlar. Şöyle işleri edip o yine de çörek pulunu tapmayan olsa o adam nerede işlemeli? Yine doğru çıkmaz mı? Çıkar. Türkmenin içinde şu ürünleri ediyen adam eşitip miydin, doğuşup muydun? Yok, ben doğuşamadım. Oğur diyorlar. Son için ben çağırıp getirdim de 20. yılda. Ben aytmasam bu hakikatleri aydiyan adam yoktu. Tapıra. Yok, onu yani yaşamımızı faktik yaşayatsa o gep söz bilen yaşamda o. O bir zat yöndürmesen on. Yönün o. Yönü Türkmenistan'da bu zatlara düşünüp bilecek potansiyel bizim doğrumuzda da selçendi. Yönü bağdı. Şu anda o da yok. O bu zatları düşünmesi, çözmesi mümkün değil. Onun altyapısı geçen yok. Yani institutlar, zatlar, kadir tayinleyen olsalar, o zatlar kendi hoplum olmalı derler. Yani o da yok. Tabii yurt yap. O yurda ne için yaptılar? Şunun yalanına inanmak için. Hem de zatı yapmayan, gidecek yerin yok. O şunlara da sen o mecbur şekilde boyun olmalı oluyor da. O bolyan zatlar o bunu gururun neden okulur. Ödlerim ne bir yalan adamları yekemenlerlerin içi taşı bilen bile halkın gözünden, dilinden düşündürmek için şunun için hareket edendirler. O Türkmen'e birliği bilen adam gereklerliğine tevabı vardır. Yani 70% değil mi? Ben Muhammed bilir.
Şoň üçindir. Ol adamlar ýa-ni rejim erbet, o erbet, o ogry diýeni bilen olaň ýa-ni peýdali ýeri ýa-da dogry adam bolýugy aňlamda gelmeýär. O problemlara düşünjeksin. Düşünmeýän bolsaň bunu çözüm bilmeýär. Çözüm bilen oklar. Şu ada hiç daha düşünürüm bunu nokta. Ödem bizim cemiyetimizde en akıllı, düşünceli, perspektifli adamları yörü tavlayandırlar. Onu dine berdi Muhammed tavlayandırıyor düşünmeyin. Halk ediyor. 70% diyene şu halk şunun içinden yine tonku misal etmerinden kemine. O kemine yalak o yiğitler altına var da Türkmenistan için. Ne şonu uğurla vakit o da nefes oktular da. Onu Berdi Muhammed'i soktu deyip demediler ya, o yok. Türkmen halk etti. Sesini çıkarmayan olur çok tarafını demektir. O köp zadı yanlış algılayan. O illeşler. O sesini çıkarmazlık. O sen cenayetkar ya son yemesi değer yemesine gelmeyen. Sesini çıkarmayan olsan sen Berdi Muhammed'in ediliyor diye alaktın da belki de hata vervettin. O yankı bilgili adamlar bir cemiyeti cemiyet ediyendir. Bir devleti devlet ediyendir. Bilgili adamlar milyon olanlarda hiç tadı yarayanlardır. Ağızdır. Yüktür öyle. Problemi de derttir. O bilgili yetişen adamları 30 yılla münglap yok ettiler. O tezini çıkarayanı var mı? Onu Berdi Muhammed vettirdi, o karada oturuyorlar. Yok. Berdi Muhammed kim o? Bir adam. Kim? Ne? Şu an ne? Ben keminani yürüteyim. O şunun için halk ayağa kalmayan olsa halka Berdi Muhammed fiyalaktı. Belki de ondan mervetti. Bu durmuşa da belki de münasip değerliyanız vardır oluyor. Bu durmuşa da münasipsin. Yani sizin seçen yolunuz yol değerler. Bu sonra gümrük diyen yollar. Türkmenistan'ın halkının seçen yolu yol değerler. Seçen yolu şudur. Şu an durmuş var. O Berdi Muhammed'i ve diğer diplem etmeyin. Yok. Bir adam. Siz 5 milyon adam. Sizsiniz. Her biriniz. O biri ikisi değil. Ben 70% tip kıçıldı var diyen ben korkan o 90 bolup bilir. Yönü elinize oraya hem situasyonu şans düşünlerdir. O son için ne yaparsın? O bizim üstümüzden daha 30 yıllap giden ağır bir iş yapıyor. Memeden çıkarmak için. Ya halkın gözünden düşürmek için, o bir avra etmek için. Şunlara sen işte şüphelere. Onu kötü. O bir yalak spesialist milyon tane var mı Türkmenistan? O senin olmasan senin zan diye yalak. Yok mu? Onun karşında bir topar propagandist vardır. Yeni şoğun mengleş vardır. Yönü hiç tadı yaramayan adamlar o üstünlüğüne düşenlerdir, ağıtlarına mağda etlerdir. Ben de yani ministersi vardı. Eylekler ministerleri vardı. Vurun ettim de. O 9 tane adam ağıtlarını biliyorum. O şoları yani sen oğru ya sen neme diyen yeriniz vardı. Ya işi başarmadın diyen yeriniz var mı? Yok. O hani şolar yiredi. O ben Berdi Muhammed'ler bir derler. Sizin 70, 80, 90 belki de ondan kendir.
O bu yani şu atkı durmuşa da o sizin Tayland yolunu da getirdi. O başka bir yer değil. Siz köprülük. Demokrati deyip şunu değil yani. Şu an Türkmenistan hakiki demokratiyada köpçülük isteyen yolunu var ya, yol yaşatıyor. Ben bunu utanman, çekinmen, unzalman aydiyan, büdün aydiyan. O. Siz şu durmuşu Türkmenistan'ın şu ülkünemesini elinizi bilen vurdunuz. Sizin saylap alan yolunuz. Yok olsa onu iş bilen, iş eden adamın arkasında dururdunuz. Soruları uğrardınız. Siz bir muhabbet arkada gidiyen. Ya sonra mendeşleri. O törden yer veriyorsunuz. Bu zatlara siz isteseniz istemeseniz düşünmeli oldunuz. Ödüm yüzleşmeli oldunuz. Ödüm her öyden çıkandır. Onun için ben yığı ayna seyredin diyen köpüğünü sordunuz. Yani elinde şans düşenlerdir. Düşen onu görürsünüz. O sizin ne aile kurdu belki de onları belirtti orada. Bu onu ne aile kritik vaat eden de önemlilerdir. O tek elinde şans düşenine ne aile koruyan. Önemli şu taydadır. O yöne şu atlı adayı size düşündüğün adamım yok da o çözecek kolyana düğünden yok. Onu da düşünün. O size ne aylak ne belirleyen. O bizim ömrümüz 200 yıllık elemde var bizim. O burun yolundan tutar gidersin. O gitmek hem aydık koyun deyip aydiyandan ben halmırat bunu. O yarın bilen alıp gitmeyin. Sizden bir utanan. O cehenneme senden bir yolunuz var diye bunu mu ayttım da? Yine de burada para gel. Bolşunuz şu olsa cehenneme senden yolunuz vardır. O Gödyaşından cennet bile süpürürdü. Siz iyiliği yani nemeli size peyda verecek adamları saylap yok eden olsanız, sizden sesini çıkarmayan oturuyan olsanız, karanlıktın. Size hizmet eden adam bu. O sizden hem için hizmet etmeli. O niye de cahil oldu da o sonra şaka çıkarıp padişah edecek. Yine orada edecek. O ne ortalığın patkasında halmır adağa ben yumurtka paylanyarak payladım bunu. Ay böyle para. Senin Azam orta hakikataydı bu tüm. İsle dinleseler, isle taşlasalar, yağda yaşol, gelecek karanlığı. Eğer doğru dürüst netice çıkarıp hareket etmeseler, 5-10 yıllardan Türkmenistan'ı yatırım çıkarıp böyle ya. Hem bir situasyon şunu var ya. Eğer halk ayaklanmasa, öz hak hukukuna eye olmasa, sen yankatı doğru belli geçtin. Yüreğin kıyılıp dursun. Kemiğine ağladın mı? Şundan akıllı, bilimli, yurdu, halkı, geleceği, alıp gidebilecek yeri Azdarhan eline verip yanında akkayın kırıda çörücüğünü deyip aradanı tutup ağzını beklep Allah canını hudayca deyip oturuyan olsanız hemmenizin yolunu cehenneme. Benim sözden saparağın diyeni tasdiklayın. Sol oğlan ömrünü bahsetti halkın deyip. Canım mı? Gecetin gününü de işledi ılgadı. Yakı yerde yamanlık eden yer var bir adamı. Ya öyle halkını. Ya ağzının şu yakı yerde paylaştığı çıktı mı? Onu da primer demedi, misal hükümünde demedi hatta onları yalak müngür çağdım yok ettiler halbuki. Ol barpon 90-njy ýylyň mer 91-nji ýylyň mer 10 miňler çağdan türmelerde çüýredildi. Ýöne men şu son kymsal öz aramyzdan ene yetişen ýigit yetişenemde biz onu taýýar
dip öz aramına gelip özünü özü açıp bildi. Köp berdi. Alın zatına sen tecrübe, on tecrübe, men o bile ene şey bilmeyen zatları praktikada görmedik işlerini bizden öğren. Yani etçik de yedi otur da şol yürüp gece günü halkım deyip. Aynen halktan bilen cevap verdi. Ya bir adam yakı köpük ama hakkınıydım şol. An aydın. Ene bizim Türkmen bolşumuz şol. Kümsük bolşumuz şol. Sondan gelip çıkýasa paraga. Men düşünüp otur. Sen her bir sözüňi diýme kaňam düşünüp otur. Men bir ýollar sen näde geçenini çeldi. Ýöne şu halkda Tanrı ýalkasyna aňyrda dursun. Şu adamın bir işläp otur gel menem bir elimde aşyň aşagyny biraz kömek eden, goltky bereýin. Şol men watanymdyr. Şu taýda menem ne berelem ýaşamaly oýlanýan adamda ýok. Özününki hoppa aldy, $5 cümlesine tanıdı, yurdun daşına çıktı, yankıyan aysın zay kuracak maşinesini ka dünyanın şiir alaysan aladasına dedi. Yok, şu berdi bu hümetten ütköşkli atlar yok. Yok. Yaman lap demet böyle hiç ütköşkli atları yani belki de onça da yoktur. Köp yerde adamı özlerinin ediyen hareketlerinin cenayetlerini düşünüp bilen aklarda. Şu dımıp oturma. Diğerler Halmurat o yüzünü yumurlama düşünüp ağrısına geçerler. Köp bilirler. O Ulan düşünen zatları o ikimizi tek düşünüp bilmeyecek zatlarımızı düşünüyorlar. Bileyim ne sapara. Yani gel kimi başa vurur ne del. Yeme ol sen ayttın da inni serep Türkmenistan'da erkek kişilerin perde çıkan yaşı 60 yaş. Şeyleden mi? Yok. Kimiden devletin nomenklaturasında duran adam. Demek bir de personali pensiye verilenmeli. İtlese itlemese. Sen 13 yılda almalı pensiyen koyup beteşir devlette. Menke menne 9 yıl veri. Kurban ondan sonra gören bu haçın bizim hakkımızı oturacak gibi. Ya pensiyanı. Goşurmaz yankı bunun altından yiğretine sok sığıyan olsa şu tak salsınlar. Anlat benden şun şey değil. Hani gördün mü? Yani O yiğretine sığıyan olsa o emretsin. doğru. Yani hani sonra zat yok mu bize? Mene telefonunu hiç zat göremez. Alıp barcı. Ya ben hani biraz bağıtlırak gurladı diyen sonuçun demeden olmasınlar o adamlar. Demet ben o size ne demek o. Yöne düşünün meseleni düğüne düşünmen çözüp bolyan neldir onu bilmedik işin edip bolyan neldir. Ne şu devlet yolbaşçısı ya da devlet adamları diyen adamlar var ha. Şular öğret işini bilmeyen olsa o işin ne düettin? Bilmeyenler sonra yalan yulan bilen üstünü neme derlerdi. Türkmenistan'ın içinde kadir yetiştirmek demeti bir vakit yok edildi. Şoň bilen yüzleşip bilen oklarda. O yöne ne oğru ödülen olsanız, kezzap ödülen olsanız, ehli üniversitelerin, institutların dekanları, muallimleri, nemeleri vardır. Ne şolar ağla puluňda diýerler. Bilim berýärdi, bilim beren oklar, ýöne puluňda diýerler. Ne kezzaplan düýüp ýerde şo taýlardan gelýändir. Onu siz aýdyp bileňiz. O näme üçin aýdyp bileňiz? Onam o toragam gözüňe berin. O bu da hakykatdyr. O Türkmenistan'a şu şertlerde alım bilim bermek mümkinçiligi düýünden ýok. O Allah puluňda diýerler. Ne şarlatanlar, oğurlar, kezzaplar, şolar. O bunlar bizi yani kezzap edip görkö diýerler, masýod edip görkö diýerler. O yeni burada edip görkö diýerler, olun ýöne hakiki kezzaplar ne totaýda otur. Olaram yankı daşından gelecek düşmanlar var ya. Ama Şolardan berwetde. Sen bilimi yıkan soň döwlet yıkylýar-da. Şonu yıkyp oturlar. Ne granitler gorat bölür Talibanlardan, dağıtlardan. Yok, Talibanlardan berwetde.
O siz käbir zatlar algylap bilen dokda. O men halkymdan şikayet eden yerim şol. Dogry algylap bilen oklurda. Şuna çenli toprak näme üçin benki dälip bilen oklurda. O teki sotuk yerimiz var diye o senki değil o zana dönün. Çok tapusu elinde bolmasa senki değil. O tapu sistemati yok. Yani sayla vesicek olup pörsleri alak da kalanım şunu alak. Şunu aydıp bilen okur. Şu cümleni grup bilen okur. Kellelerini. Ne bilin? Bitbazçılıklarımız şu taylarda yatıyor. Sapar ağa Şu problemleri görmen, düşünmen, dile getirmen, o çekişmen, demetmen, o çözüp bilmeyen. Sapar ağa sözü bolman onun problemi de olmaz diýerde. Tapu O tapu sözünün türkmen dilinde näme diýilip terjime edilýär? Şoň ýaly bir pikir Türkmençe bar. yani Osman Devleti bildiğinizde Kuronlar, Türkmenler onu demet. Tapu sözüm şolardan gelýän bolsa sizin sözüňiz şu. Häzirki türkmen ulanylýan türkmen dilinde şo söz ýok diýmek problemi de ýok diýen bolmaly-da. O eýeçilik mülkiyet diýilen bir deme olmaly. Kanunam ýok, demesem ýok, o düşünjesem ýok da. O ben şunu düşündürmek üçin ataňyzdan eneňizden bir zat gallymy diýip soraýardym. Ýadyňa düşýärmi Halmurat? 4-5 ýyl mundan. O. Yok diye o näme üçin diýip soraýan. Şu düşündürmek üçin bir şo taýlary kendi diýip. O mülkiyet kanunu olmalıdır. Mülk o şo düşünceler bolmandyň topragym tidinki der. Hiç tadyňa tidinki der. Ýaşap ýörün jaýyňdan tidinki der. Şonu bilen dokda. Benki diýendi. Senki däle. Na Gurban Gulyň ýaşap ýörün jaýy bardyr. Ya da menki diýen zatlar bardyr. Diýemýärniki der. Onu bilen okda. İşten aýrylan onu elinden alırlar. Sen artyňda çoğunluğuna goýup gitjek banaň bar. O istedik ministr bolsun, näme bolsun, köşk talan bolsun. Senki alak dur, onu senki däle ol. O bizde sebebi mülkiyet nemesi yok. O biz yani bir sistem çökün nemen içinde doğulanımızın suutlamaları şu zatlar. O başına oturanlar şunu düşünmeyen oldu. Halk ne düşündün bu zatlar? O şu potrotik gayroylan böyle potrotum mallar verdiler. O da o Yarın öyle fotoğraf. o Sistem Yama sapara sen yama canın yakı oturma yüreğin ağrım salma bar problemani yam yüzgede gaydıldı düşünce adam düşünýär kiyeke düşünýänem badyr alında adam wagt görkedi şeydi bu taraýr bolmasa sen onu hesap tany waýdýan o meme dön düşündürecek bolsaň o adam değil Halmurat yani burada düşündürmedi. Sen düşünenin bilen onlara yani aşağıdan alt yapısı olmanto alın nokta. O bunu başlamak demeti o yani devlet kuruluşundan yani Sovet yıkıldı. Şu vaatlar tarihimiz bilen yüzleşmelilik. Biz kim o näme üçin Sovet sistemasynyň içinden gowum ýerwetmiyor. Gowy ýerem bardyr. O biz bir ýurdun koloniýasy. O şuňa çen şonu aýdyp bilen oklar. Şoduk ondan çykmak üçin nämeler etmeli? O taýda biz näme ýitirdik, näme gazandyk? Adam hiç zat bilen yüzleşmen birdenem alternatif kurulýyp başladylar bular. Onu kurduňyz ne alternatif ne görün. Sapar ağa düşünmeýär diýäňiz welin ýöne şu hereketlilik bar garşy tarapda. Bu biziň aýdanlarymız bir ýanklanyp gelýär-de bize gaýdyp gelýär.
Nerden eşittin diýseňiz, bu sosial mediada ýaşlary indi terbiýe işlerine geçip başladylar. Ýene nerden bir durduk ýere Sowet Soýuzynyň özüniň şu sistemli krizisten ýykylandygyny däldi, daşyndan intelligence Amerikanlar yıktı diye. Awa. İstihbarat bir gulluklar tarapyndan ýykyldy diýilýär. Siz düşünen ýok diýäňiz welin, garşy tarapda ýanglanmasy bar bu zatlar. Yok, propaganda elmidamı işleyedi. O şunu senden işler. O tayda bir topar adam çörü yiyerler. O taýdaky ertekini ýykmazlygy ýykmagyň öňüni almaly da. Ine dost doganlyk ýurtlarda SSR'de bir maşgala da diýip aýlynýan bir ertek bar. Şoňa ynanmagy dowam etdirilmeli. Ne diýme, biz öňkü gepleşiklerde hemme zat şu wagt toora berilende ýadyna düşenok da umyda bilen gurrun edemizde ýa-ni näme üçin 40 ýaşdan ýokary bolmaly, ýa-ni prezident bolanda diýip toora berdi de maňa. Ne Sowet Soýuzy ýykylandy öwri. Bizde 40 ýaşa yetmedik. Bir guşok vardı. Ödem bilimli guşok. Ödem yankı ikinci, üçüncü pakalenya yankı bilimli guşok. Yani bunlar bilimli adamlar oluyor. Yani medeni adamlar. O men bunu nereden alyan? Benden küçüğü var. Benden 3 yaş küçüğü. O 92. yıl ben 40 yaşadım. Bu nemenem demettiler de. Öyle bizim iyimizden gelen kuşak var da. O bizden has güçlü. O bizim öňýanymyzda kuşaktan güçlü. O yani cemiyetin ötüşü şeyle olýanlar. Iyimizden gelen kuşak senden tid yetişýär. O kendi informirwny giňiş nemeli gelýär-de. Kolori demetmek üçin edilen olmaly. Büyük sebäp şeyle olmaly. Sebäbi bizim aşağımızdaky nesil o bizden kän güýçlü. Ya bilgili. Olar diýip tura etdiler olar. Ben de öz iniyim bilýän-de. Ben oň ýanyna jahil. Ben köp kişi jahil diýenem. Ben çoň ýanyna ul jahilim de. O guşok, ya şolardan gorkusunu, olar şo wagt işten aýdylar. Demeni kabul etdiler derrew. Ödem hem dilleri var, hem bilgileri var, hem ukyply. O şolong hem bejerini. O türmelerden çıkardılar. Ya ben şöyle aytdım da ben bunu deme. O sebäbini menem araşdyrýan näme üçin? Şolardan gork geldi. O deme cehalet gatyr gorkunç tapdyr. Ya şuňa dogry düşünüň. Ol jahil eline hiç bir yani tuzak ýokkan, gamçy ýokkan, güýç ýokkan o musapyrdyr, özüň ýalakdyr bolýan. Ýöne jahiliň eline höküm demeden soň o cellatdan merwet bolýandyrlar. Siz bunu ölçäben bilmersiň. O düýünkü bir gowjaglan o jahile kolondan bilmersiň. Özüm hiç bir demesizdir. Rehimsiz şeyle deme bolýandyrlar. Niyaz wada seretden sonra alakdyr berdim hömetlerim şeyledir. Beýleklerim sonra alakdyr. O cehaletin nemeti ödem bulun awy akıllı, bilimli, edenli adamlardır. O yerwede adamlar ödlenlerdirler. Yerwede adamlar gelişip örendirler. Olur terbiyet. O. Da Türkmen cemiyetinin hiç wagt ösmejeginiň şu meselen çözmen hiç wagt ösüp bilmejeginiň demekdir şu. O şuňa dikkat edin. O yankı akıllı adamlar awlanýan ortalar ýa galýan o ýaýlakdygyny öňden düşünün. Bunun
140 yıl edip gelýärler. O 1 ýyl 2 ýyllar. O soň üçin bu millet ýok bolup gitmeliler. Bolýa Halmurad ağa biz ýa-ni ortalyň paskasyny deme Türkmen emesine öwürdük biz bunu. Doğru tapara sonra olmasa tamamlayın şu taydı. Bolýa sag bolun ýyllaşlar. O sağ ol senem gelen için tapara o beren görülmän için yurttaşlar senem oturun. Dinlen özüne gerek netijen çıkarıp. Men kän çağırıp görmän çağırsaňyz men dogurjama aýdyp göberýän-de ondan bu da agyr gelýändir. Şoň üçin men teljegler çykdym. Sizin peýdaňdadyr köpki. Yok. Adamlar haýyş etdi, şoň üçin men seni çağırdım tapara. Sen näme aýdymda da olar düşünüp netije çykarýarlar özüne gerek netijeni. Bolýan saglykda görüşelim, sag oturun onda hemmäňiziň öňünde saglyk. Sag bolun, saglykda görüşelim.